Bu videoda biz size Google kompaniyasının nädip dörendigi, näkili ägirtigi barada gurrun berer. 1995 ýylda adamlaryň tek internetin nämedigini bilmeýän wagty 22 ýaşly Larry Page we 21 ýaşly Sergey Brin Stanford Universitetinde tanışýarlar. Bu iki dost bir näçe wagtdan soň Backup adly gözlek sistemasy bilen hyzmatdaşlyk edip başlaýarlar. Bellemeli zatlaryň biri bolsa 1995 ýylda onça goly gözlek sistemasy bardy. Olaryň ählisi diýen ýaly gatyry etdi. Ýöne Backup olara meňzemeýärdi. Bu sistemada Brin bilen Page'in işläpdilen PageRank adly sirli algoritmi bardy. Edil şol algoritm geljekde bahasy milliardlara deň bolýar. 1997 ýylyň 15 sentýabrynda Backup adyny Google ýetdirýär. Edil şol wagt bilen biziň ählimiz bu kompaniýany tanýar. Google kompaniýasynyň baş ofisi ABŞ-nyň Kaliforniýa ştatynyň Mountain View diýen ýerde ýerleşýär. Biz her gün diýen Google'nyň hyzmatlaryndan peýdalanýar. Köpüýmizde Android sistemaly smartfonlar bar. Kullanıcılaryň köpsi diňe Google kompaniýasy bilen ýüzlej tanyş. Emma Google siziň pikir edişiňizden hem ägirdir. Gelin Google'nyň bir näçe satyn alan kompaniýalarynda durup geçelim. Android sistemasy 2005 ýylyň awgust aýynyň 17-sinde 50 million Amerikan dollaryna Google tarapyndan satyn alınýar. Dünýädäki satylan we satylýan smartfonlaryň 80 göterimi Android'dir. Android ähli ýerde bar. YouTube satyn alynan wagt 2006 ýylyň dekabrynyň 10-y bahasy 1 milliard 650 million Amerikan dollaryna barabar. Diňe YouTube'un nähili ägirtigi barda pikirlenip gördüňizmi? YouTube'a gözlek sistema tarapyndan seredenimde Bing, Ask we Yahoo ýaly gözlek sistemalaryny bilelikde goşup sananynda hem YouTube uludur. Hatda bolsa YouTube Google'dan soň dünýädäki iň uly gözlek sistemasydyr. YouTube'a bir günde näçe meçhurdy video ýüklenýärkä? 10 sagatlikmi, bir hepdelikmi ýa-da bir aýlykmy? Dogry jogap 10 ýyllyk. Bu diňe bir günüň içinde ýüklenýän videolardyr. Bir aýyň dowamında bolsa YouTube'da 4 milliard sagada goly video maglumatlary görülýär. Boston Dynamics Google bu kompaniýany 2012 ýylda satyn alýar. Boston Dynamics dünýädäki iň öňde barjy robotlar döretýän kompaniýadyr. Bu diýdi Google häzirki wagtda dünýäde döredilen robotlaryň 3-den 1 bölegini öndürýär. Bundan başga da biziň aýtmadyk ençeme tasdiklanmalarymyz bar. Google ýylda 30 goly robot we tehnologiýalar döretýän kompaniýalar satyn alýar. Bu tiýlikde gitse, öňümüzdäki 10 ýylyň içinde Google dünýäde tehnologiýalar ösdürji, innowasiýon robotlary öndürji kompaniýalardan has arany açar. Bir nähil seretmeli bu zatlara. İki sany dost gözlek sistemasyny ýöneköy we amatly etmek üçin gejelerini gündüzlep zähmet çekdiler. Şonuň üçin indiki sapar kelläňe bir ideýa gelende, ol ideýadan giz öwürmezden ozal. İki sany akylly emma ýöneköy oglanyň dünýäni özgördendigi barada pikir et. Videonyň soňuna çenli göreniň üçin sag bol. Göwnüňe yaranmasa kanaly goşulyp jaňjaga dewes. Videony dostlaryň bilen paýlaş. Like koýup tesir ýazmak unutma.